14 gece ay, gövherli gülün tay. 14 gecənin ayı, gecənin 10-nəsi, tədə ay doğdu yalaq sözləri hemmemiz en atalarımızdan ya da qarı yaşlılardan estenir. Eysen bular aslında näme? Bular doğru mu ya da köynalar buları nereden bilýärdiler? Meselem Hasan Seredem'de maňa ütküsiz bir meňzeş görünýän aýa seredip aýyň 10-y ya da 20-ni aýtmaklary doğrusu juda maňa geňdi. Şu wagt elimizdäki tehnologiýa bilen sagadyň näçediğini, aýyň näçesini, onuň hakyny nawgasy bilen gitjek germedi bilip bilýäris. Emma öňler adamzat bulary asmana seretmek bilen edýärdi. Aý bir kalendar ýalak käwr ýyldızlar bolsa uğurlaryny tapmak üçin olanýardylar. Asman bilen adamzat juda baglanşyklydy. Hatda käwr adam asmandaky ýyldız toplumlaryna seredip bular geljekden habar berýär diýenler hem boldy. Muňa astrologiýa ýa-da türkmen sady bilen teleýnama diýilýär. Munyň näme derejede manysy zatdygyna soňra diýip beseris. Şu wagtky ýalak hemmeýär ýagty, öýlerde telewizor, elde telefon bolmanyny sebäpli adamlar gijelerine ýa ýatyp dinjelýärdiler ýa-da asmana syn edýärdiler. Tehnologiýanyň peýdasy bir ýana. Getiren käwr zyanlarynyň biri bolsa asman bilen adamzatyň arasyny açmakdyr. Şäherdäki ýagtylyk kapalanmasyndan ýaňa indi biz asmana seredenimiz bilenem käwr zat görüp bilmäs. Könülörün asmana näme derejede ünsürenliklerini, oňa näme derejede haýran galanlyklaryny bilmeňiz üçin bir misal. Bizdäki asman we cennet sözüniň manysyny ingliz dilinde bir söz aňladýar. Heaven. Heaven, cennet, heavens, asman, asmandaky zatlar diýmek. Ýani öňküler belli bir derejede asmany cennet bilen deňeşdiripdirler. Ýagtylyk kapalanmasynyň näme derejede erbetdigini bilmeňiz üçin gelin ilki şu video seredeliň. İlki bilen ýagtylyk kapalanmasy töweregimizdäki binalardan, köşedäki sıralardan çykkan ýagtylygyň asmandan gelýän ýagtylygyň bize ýetmegini öňüne almagdyr. Ýani daş töweregimizdäki ýagtylyk asmany görmegimize päskel berýär. Ýagtylyk kapalanmasy esas uly şäherlerde bolýar. Asmana hiç zat görünenok diýsek dogrudur. Ine şu görýän hapalanmaňyz 8 derece. Bu bolup biljek iň beýik derejeleriň biri. Asmana hiç zat görünmeýär. Soňra 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Ine aslında asmana seredenimizde görmür zatlarımız. Şu merkezdäki gazdan ve ýyldızdan durýan üçmök biziň galaktikamız. Akmaýanyň ýol galaktikasy. 1994-nji ýylyň 17 fevralyna Los Angeles'ta bolan ýer titremeden soňra Watland şäherde tow geçýär. Belli bir wagt soňra şäheriň ýaşaýjylary polisiýa we töwerekdäki obserwatoriýalara jaň edip asmanda bir zatlara bar. TV betdaçylyk gelmişekler gelip başlaýarlar. Olara bu derejede geň gelen zat hakiki asmanny. Olar diňe oňa seretmeýi ýatdan çykarypdylar. Gelin indi bolsa esas temamyza geleliň. Könüller nädip aý kalendar hökmünde olanýardylar. Munyň üçin ilki bilen iki görnüş kalendary seretmeli bolýar. Gün we aý kalendarlary. Şu wagt esas ulanýan kalendar gün kalendary. Başgaça Gregorian kalendary. Yer günüň daşyndan 360 ýaş gününe bir gede aýlanýar, şeýlelikde bir ýyl geçýär. 360 ýaş günüm 10 aýa bölünýär. Her aýa ortaça 30-31 günden düşýär. Ay kalendary ýa-da kameri diýip aýdylýan bu kalendar bolsa aýa görä hereket edýär. Kamar aý diýmek. Aý ýeriň daşyndan ortaça 29,5 günden aýlanýar. 10 aýdan bir ýyl geçýär. Indi 12 köpeltmek 29,5. Ortaça 355 gün. Ay kalendary ortaça 355 günden, gün kalendary bolsa 360 günden aýlanýar. Aradaky 10 gün tapat bolsa, näme üçin her ýyl Gurban aýramy 10 gün süýşýäriň jogaby. Biz şu wagt gün kalendaryna görä ýaşaýas. Türkmençilikde bolsa ay kalendary ulanylýardy. Gurban, Ramazan bayramlary aýa görä hasaplanýar. We biziň gün kalendaryna görä ýaşaýanyň sebäpli bize görä her ýyl süýşýär. Öňler şu kalendar ulanylýardy. Käňir hasap tutmaga gerek ýokdy. Ulanmasy gataň satdy. Aýa seredeniň bilen şu wagt aýyň näçesini bilip bilýärdiň. Bu bolsa aýyň fazalary bilen ölçenýär. Ýani aýyň şekli ütkep durýar. Muňa bolsa aýyň fazalar diýilýär. Bu fazalara sebäp bolýan zat aýyň ýeriň daşyndan kaýlawdyr. Aýyň başy täze aý bilen başlanýar. Täze aýda aý tutuşlugyna garan görünýär. Munyň sebäbi aý ýer bilen günüň arasynda gawatdylýar we tutuşlugyna garan görünýär. 3-4 gün soňra aý biraz süýşýär we sagdan ýagtylyp başlaýar. Bu şekilde siz biziň baýdagymyzdan hem bilýänsiňiz. Muňa hilal diýilýär. 7 gün soňra, ýani bir hepde soňra aý ýene ýagtylyp ýarym aý diýilýän ýagdaýyna gelýär. Muňa başgaça birinji çärekem diýilýär. Şu wagt bir hepde geçdi.
Soňra ýene belli bir wagt soň aý dol ýatylyp, dol aý diýilýän ýagdaýa gelýär. Inne aýyň 14-ünde gelen näme sebäpli biziňkiler 14-ü giýjäniň aý diýip şoňa aýdýarlar. Bu wagt aýyň iň ýaty wagty. Aý şu wagt ýeriň daşyndaky aýlawynyň ýarsyny etdi. Şu wagt 2 hepde geçdi. Soňra aý ýuwaşçadan aýlanmagy dowam edýär. Indi sagdan garankylyk gelip ýarym aý ýagdaýa gelýär. Ve inni soňky çäreğe ýetýär. Şu wagt 3 hepde geçdi. Ýani aýyň 20-si. Aý ýene aýlanmagy dowam edýär. Ýene bir hepde soňra inni aýyň ýüzi dol garanklaşýar we 29-laryna aý tüm garank bolýar we biz inni täze aýa ýürýäs. Ine bir aý şeýdip geçýär. Günler bilen seretsek şeýle ýagdaýda bolýar. Asman nasyl duran tebigi sagat jalak, oňa sereden wagtymyz aýyň näçesini bilip bilýäris. Öňler beýle ösen tehnologiýa gerek ýokdy. Belli bir ölçegler bilen wagty we gitçe urun bilip bilýärdiň. Deňizçiler şu wagt nawigasiýa üçin asmannak sputnikler ulanýarlar. Emma öňler beýle tehnologiýalar ýokdy. Olar bolsa asmanda ýekece ütkemen durýan ýyldız bolan demirgazyk ýyldyzyna, ýani Polaris'a seredip urlaryny tapýardylar. Asmanda seredenmizde bilýänler, ähli ýyldyzlar hereket edýärler, bir ýerinde durmaýarlar. Emma demirgazyk ýyldyzy bir ýerinde durýar we edil ýeriň demirgazygyna ýerleşýär. Bu ýyldyzy tapmak üçin asmanda kiçi aý diýilýän ýyldız toplunyny tapmamyz ýeterli. Sosowa meňzäp durandyr. Haçan seredemizde gözüňize iýler. Iň başyndaky ýyldyza demirgazyk ýyldyzy diýilýär. Eger de onu tap bilmeseňiz, uly aýy ýyldız toplunyna seredip bilersiňiz. O da uly ury sosowa meňzär we muny beýlek sosowa görä tapmak gataňsat. Muny tapaňyzdan soňra şu taýdaky 2 ýyldızdan gün seretseňiz, demirgazyk ýyldyzyny tap bilersiňiz. Bu ýyldız gowy görünür ýalyk, beýgirek ýere çyksaňyz gowy bolar. Bolmasa görmeňizde bir näçe zat ýan berip dogry tapmany bilersiňiz. Bu ýyldız diňe ekwatordan ýokarda görünýär. Aşakda başga ýyldızlar tapmaly bolýarsyňyz. Ýa-da mundan ansatdyr usul bar. 2 çöp usuly. 2 tane çöp alyňda belli bir aralyk bilen ýerleşdiriň. Soňra ikisiniň ury bir ýagty ýyldyza gönlenýär ýalyk özüňizi şoňa saýlaň. Biraz garaşyň. Ýyldyzyň hereket etmegi bilen siz uruňyzy tap bilersiňiz. Eger-de ýyldız ýokaryk galsa, siz günnäwara seredäňiz, aşak düşse günnätara, çepek ise demirgazyga, sagy ise günorta seredäňiz. Eger-de diagonal şekilde hereket edýän bolsa, demirgazyk günnätara aralygyna seredäňiz we şeýle dowam edýär. Bular uruň tapmagyň käbir usullary. İsleseňiz başga bir näçe usullar bilen hem uruňyzy tap bilersiňiz. Hawa, senäni wagty we uruň tapmak üçin diňe tehnologiýa ýa-da okuma öwrenmek üçin diňe kitap berekdäl. Könüller ýalyk biraz daş töwreňi, tebigaty, asmana seretmek ýeterlik.